Öyle. Değerli yaradı mı? Gülali. Sağ Öyle sağ ol. Sağ ol. Allah şükürler olsun ha. Şular ýaly owadan restorana. Bilen vakasada ya yüzlerle adamlık diýem azat şerek. Sağ ol. Allah Taala sonsuz şükürlerim olsun. Aslında ilk bilen şu Ramazan'ı getiren için şükür edýän. Sağ ol. Ýür galan aharlardan. Senim şükür edýän. Doğru da? Sağ ol. Ýür galan aharlardan iýitçeli. Bizim agdymyza çalganymyz doýraly. Tiret näme deli? Meni bir pikir göredi. Näme pikir? Tarawaşýança başga restorandan aýdyr. Ýok, ştaýda iýitip bereli. Ýür galan açan aharlardan. Sen maňa hä diýdin? Ay, näme nastanovka? Näme çiňelik? Şo diýen, restoranym şu. Be, Ştaýda da içýät. Da. senem şu romantik olacak gopersing Murat. Bu agdaşar sana köp dady atladım. Açaýynmy? Aç. Gelnesem meni almada. Indi. How ýylşak ýer tapar sadyr. Etip bolsa. Esasy Allah biziň ýanymyzda bolsun. Murat, men azık ýok erdenen beri işe diýmedim. Garaşa. Da. Da. Hanım bu sede. İşten açıkladın. Tamam, peki. Ramazan. Hoş geldin eleme şakri Ramazan. Avaleyla. Şovun kınakar. Bu şehirde bizim yanımızda hiç kim yok. Bizim yanımızda Allah var. Dine şuna inanın. Ve Allah da bizim ırkımızı verdi. Sağ ol, şu günleri yatladığım için. Ben bu yere getirenlerim sebebi. Yani hali sen şükür edeceğim mi diyeyim de sen sesini çıkarmadın. Son suyunum. Biz edeni unutmalılar. Düşünüyor musun? Eşhedü enne Muhammeden Resul. 11-nji mikrofonaki lakasa yetip gelen Ramazan aýyny mübarekler. Bu ýerde agdaçar bolýarlygyny ýatladýar. Bu ýerde belli bir menüde agdaç bilýäňiz, şeýlekem 3 adam ondan köp adam bolsaňyz, eýýäm aýratyn fix menüde agdaç bilýäňiz, şeýlekem 150 adam eçelli bu ýerde agdaç bilýäňiz we menüňizden özüňizi saýlap bilýärligiňizi ýatladýar. Ýene bir gezek yetip gelen Ramazan aýyny küýterekden mübarekler. Oy bu aýda etjek ibadatlaryny tutjak rozalarynız Allah'dan ödürgäkinde kabul etsin.